بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar! Allahyn tebareke we taala nobatdaky juma gününde sogap niýeti bilen juma namazyna gelipsiňiz. We Allah jelle jelaluhu siziň şu edýän ybadatlaryňyzy we etjek duaýy haýyrlaryňyzy öz dergahynda kabul eýläp, juma gününde jumadaky ediljek wagyzlardan Täsirlenip, haýyr-hasanady tanap, haram zatlary bilip, halala ýapyşyp haramdan gaçan bendelerinden aýlandyrsyn. Elhamdülillah, Allaha köp şükürler bolsun, mesjitlerimiz tamam şäherimizde dolup, Hususan-da, ýaşlar, gelejek ýaşlarymyz mesjidi dolduryp, juma namazyna gelýärler, wagyz-nesihat diňleýärler. Inşallah, haýyrlanýansyňyz we halala ýapyşyp, haramdan gaçmaklykda ullakan bir özüňize terbiýe edinýänsiňiz diýip umyt edýäris. We şeýle asuda durmuşda ýaşamaklygymyzy Gije-ha gündiz Alladan doga edip, dileg edip, halkymyzyň eşreti üçin kän işler alyp barýan hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem jany sag, başy dik bolup, il-ýurdy abat bolup, hemmämizi dini yslama hidaýat eýlesin. Eziz jemaat, Allah Teala Kur'an-ı Kerimde biz insanlara açyk buýruklar buýurýar. Namaz okaň, oraza tutuň, Arak içmäň, zyna etmäň. Ýani et diýen buýruklary bar we etme diýen buýruklary bar. We taryhda geçenlerde geçen pygamberleriň ummatlarynyň şol pygamberleriň diýenini edenine nirä barypdyr we ol pygamberleriň diýenini etmän asy bolanlaryny, ol pygamber inkär edip Allany inkär edenlerine nirä barandyklaryny käbir pygamberleriň Hekaýatyny, rowaýatyny Kuran Kerimde duýdurýar Allah Tagala. Şolaň rowaýatyny pygamberimize gürrüň berýär, ymmatyňa gürrüň ber. Ine şularam öz pygamberlerini inkär etdi, meniň diýenlerimi etmedi, şonda şunuň ýaly heläge uçradylar. O ýa-da pylan pygamberiň kowmuny gürrüň ber. Hawa, olar nä meniň diýenimi etdiler, pygamberlerini söýdüler we men olara şunuň ýaly gowulyklary berdim diýip. Şonuň ýaly rowaýatlaryň biri-de Kurany Kerimde Allahu Teala Enbiýa surasynyň 87-nji we 88-nji aýatynda Ýunus aleýhissalamyň gürrüňini berýär. Iki aýatyň içinde. We Allah Teala isleýär ki, pygamberimizden öz ummatyňa şu Ýunus aleýhissalamyň gysgajyk gürrüňini ber. Diýip, aýat aýdýar we şu aýatdan hem Allah Tagala biziň bir zatlar öwrenerimizi isleýär. Terbiýet alarymyzy isleýär. Gowy zatdan terbiýe alynýar eziz jemagat. Erbet zatdan ybrat alynýar. Gowy zatdan hä şuny etmeli eken-ow diýip terbiýe alynýar. Erbet zatdan hem hä şundan gaçmaly eken-ow diýip ybrat alynýar. Şoňa terbiýe we ybrat diýilýär. Indi Allah Taala Ýunus aleýhissalamyň gürrüňini Kurany Kerimde şeýle aýdýar: A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين صدق الله العظيم Allah tebaraka we taala Yunus aleyhisselam barada pygamberimize we biz insanlara şeýle diýýär. Zunnuny da ýatla, ýat et, zikr et, ymmatyňa aýt, zunnun diýeni Balygyň yzy diýen manyny berýär, pi Hazreti Ýunus aleýhisselamyň lakamy eziz jemagat. Zünnuny diýen şu Ýunus aleýhisselamy-da ýatla diýýär Allah Tagala pygamberimize ýatla diýýär. Ol gaharly bir hally geçip gitmişdi. Ýagny gaharlanyp öz ýurdundan çykyp gidipdi. Biz güman etdi, biz şuny tutmarys we şoňa darlyk etmeris diýip. Bes dua edip nida etdi, garaňkylyklar içinde we aýtdy. Ybadata laýyk hiç zat ýokdur, meger Sen barsyň. Sen nogsanlyklardan päkdirsiň. Hakykatdan-da men zalymlaryň jümlesinden boldum. Indi şu 87-nji aýat eziz jemagat. Ýagny mana näme? Ýunus aleýhissalamyň eziz jemagat o-da bir kowuma, bir ýurda pygamber edip Allahu Teala belleýär. Indi pygamber bolandan soň halka ezizem eziz adamlar şuny etmeli, şu halal zat, Allah Tagala şu zady biziň ederimizi isleýär diýip aýdýar. We şunuň ýaly, şunuň ýaly haram zatlar bar, şu haram işlerden gaçaýlyň diýip halkyna kän dawat edýär. Emma halky Ýunus aleýhissalamy diňlemeýär. Azgynlyklaryny dowam edýärler. We netijede Ýunus aleýhissalam olardan şeýle bir doýýar, gaharlanýar olara. Öz başyna, öz nefsine gaharlanana Allah razasy üçin gaharlanýar. Allah Tagalanyň diýenini etmeýärler diýip gaharlanýar. We pygamber adam Allaň gahary gelse Allanyň diýeni edilenak diýip gahary gelmeli bolmalydy-da şeýle. We Allanyň diýenini edýärler diýip-de söýmeli. Emma Ýunus aleýhissalam öz kowmy Allanyň diýenini edenaklar, Ýunus aleýhissalamy diňlänaklaram. Gaýta ony alaýa alyp üstünden gülüp, hawa, kän kösenç berýärler Ýunus aleýhissalama. We Ýunus aleýhissalamda rowaýata görä Allah Tagaladan nida gelýär. Ýagny seniň kowmuň seniň diýeniňi edenak, üç günden seniň kowmuňa bela geljek. Ýagny bir suw almalymy, Ýel turmalymy, Allah saklasyn, ýer yranmalymy ýa bir kesel gelmelimi? Şuny belläp goýuň eziz jemagat. Hiç bir azgynçylyk bolmadyk ýere Allah tagala bela ugradýan däldir. Haýsy bir ýurtda azgynçylyk köpeliberse, adamlar edýän azgynçylyklaryndan toba etmän Allany unudyberse, şo-da bela gelýändir. Günümizde-de görýänsiňiz ha şo zatlary. Azgyn ýurdy bela gelýändir. Tornado turup ýa ýok edýändir, suw joşup ýa suw alýandyr. Emma Allany tanap, näme-de bolsa Allany bir bilip, Allany söýüp, Allah Tagalaň öňünde eden günälerini, Eý Allahym, men bir günä iş etdim, meniň günämi geçewür diýýän kowuma Allah Tagala bela berýän däldir. Rahmetini inderýändir. Indi Ýunus aleýhissalam näme diýýär? Eý kowumym diýýär. Allah Tagalanyň diýenini edeňiz-ak, meni inkär edýäňiz. Üç günden size Allanyň belasy gelýär, geler diýýärden çykýar-da gidiberýär ýurtdan. Asyl pygamberiň borjy-da şol. Diýen edilmedimi, ol ýurda bela gelmeli. Bela gelmezden öň şol pygamber şol ýurdy, şol obany, şol halky terk etmeli, taşlamaly. Ýurdy taşlaýar, ýurduň daşyna çykýar. Üç günden öň indi bela hakyky gelmeli belaň özi gelmezinden öň yşaratlar gelip ugraýar. Halk-da muny duýýar, bilýär. Indi Ýunus aleýhissalam Allah ryzasy üçin Allanyň diýenini etmeýän adamlardan gaharlanyp, Allah ryzasy üçin gaharlanyp ýurdy terk etdi dämi? Halky ýuwaş-ýuwaş akyla gelip ugraýar. Hop, Ýunusyň-a diýýän zady meýdana geljeg-ow. Hakykatdanam bu bela-ra geljeg-ow. Hakykatdanam şoň Alla diýýän zady bar-ow. Hakykatdanam Allatagalaň diýenini etmänimiz üçin bizi ýer ýuwutjag-ow diýip, gorkularyna nämäň nämedigini aňlary ýetýär-de, Allanyň rahmeti bilen, lutfy-keremi bilen toba edýär Ýunus aleýhissalamyň kowmy. We toba edip, düýeleri köşeginden, sygyrlary gölesinden, goýunlary guzusyndan, eneleri bäbeginden aýyryp, bir gyra çekýärler we bir çagany enesinden aýyrsaň uwlap aglarmy? Aglar. Goýunjyklary mälärmi? Mälär guzujyklar. Köşekler molar, bortlar. Şu çagalaryň bigünä ejizje zatlaryň sesleriniň üstünde öz erkekler-de öz sesleri bilen toba edip, aglap, ses edip ýalbarmana durýarlar. Eý Allahym biz günäkär. Eý Allahym biziň günämizi geç. Biz ýalňyşanlardan bolduk. Biz Ýunusyň diýenine ynanmadyk. Indi toba edýäs. Biziň günämizi geç diýip, Hemme tamam şo Ýunus aleýhissalamyň halky toba edip aglamana durýar. We Allahu jelle jelaluh rahmetiniň hiç çägi bolmadyk Allah bularyň günäsini afw edýär, rahmet edýär, günäsini geçýär goýberýär. We netijede bela gelmeýär. Indi üç günden soň öz owazy meselem, şu Aşgabatdan Änew ýaly ýere çyksaň Aşgabadyň näme hala düşjegi belli bolýar dämi? Şonuň ýaly Ýunus aleýhissalam öz ýurdundan daşragyna çykdy, gördi üç günden bela gelmedi. Indi şu taýda Ýunus aleýhissalamyň etmeli işi Toba edip, Allanyň öňünde Allah Tagalanyň buýrugyna garaşmaly dälmi, yzyna ýurduna barmalymy, ýa başga bir ýurda, azgyn bir ýurda Allanyň birligini dawat etmäne, Allanyň halalyny, haramyny tanatmana gitmelimi? Alladan şu zada garaşmaly, emma Ýunus aleýhissalam garaşmaýar. Hiç hili maslahat-da etmeýär. Men ol oba barsam han sen üç günden bela geler diýdiň-ä, ol bela gelmed-ä diýip alaý ederler, üstümden gülerler diýip ýalňyşýar-da, gämä münüp ol toprakdan ötä gidýär. Ýunus aleýhissalam. Aslynda bul adamlar toba etsin, ýurduna baranlygynda bunuň üstünden güljek ýok. Hakykatdan sen-ä dogry, dogry zat aýdýan ekeniň, şol belaň yşaratlary gelip ugrady. We bizde toba etdik we Allah Tagalaň rahmeti indi, eý Ýunus, indi biz seň diýeniňi etjek diýip, to halky gowy kabul etmeliler Ýunus aleýhissalamy. Emma muny pikir etmeýär. Muny pikir etmeýär-de Ýunus aleýhissalam yzyna dö, başga bir ýur, başga bir ýerik ýola rowana bolýar. Indi şu taýda Allah Tagala näme diýýär? Ol gaharly bir halda geçip gitmişdi. Bet güman etdi. Nämäni güman edýär? Biz şuny tutmarys we şoňa darlyk etmeris diýip. Indi Ýunus aleýhissalam güman, ö, kellesine-de gelenok Ýunus aleýhissalam. Ol bir Allahdan daşa-da düşenok, näsabyrlygam edenokdy, öz ynsany bir akyl bilen pikirlenýärdi. Allah Tagala, Eý, nämä beýtdiň, Ýunus, nämä gitdiň, entäk men saňa hiç ýere git diýmedim, men saňa hiç hili buýruk bermedim diýerem öýdenokdy, gämä münýärdi, taýmyljyga münýärdi, gidiberýär. Emma Allanyň gudraty bilen ýolda, kä rowaýata görä Allah Tagala gämini özi durdurdy diýýär. Kä rowaýata görä gämiň ýüki agyr bolup, kura çekýär. Ýagny bije atyp içinden birini zyňmaly bolýar. Içinden birini atmaly ýogsa hemmesi heläk boljak. Indi Ýunus aleýhissalam şo taýda akylyna aýlanýar. Men Allah Tagala bilen geňeşmedim. Men Allah Tagaladan soramadym. Men günä iş etdim. Men ýalňyşdym. Men kowumyma gaýdyp barmadym diýip öz-özüni hapalaýar. Ana Allah Tagala biz bendeleri de şoň üçin aýdýar. Bir günä iş etseň, aý men pylan günä iş etdim-le. Men günäkär bendele. Aý meň günäm geçilesi ýok, men pylan haram iş etdim diýip öz-özüňi harlama diýýänem şundan gelýär Allah Tagala. Indi Ýunus aleyhisselam hem şeý diýýärdi, men zyňylaýyn diýýär, men düşeýin suwda, men günäkär, Allah Tagala meni tutdy diýýär, men günäkär boldum diýýärdi. Suwa özüni oklaýar. Şol wagtda Allahyn Tagala nida edýär bir balyga, Eý, balyk, git-de Ýunusy ýuwut diýýär. Ýöne biz Ýunus saňa nahar bir şamlyk däl, nahar däl, iýmit däl, onuň etini, süňküni dargatman gorap sakla diýýär, garnyňda diýýär. Balyga şeýle buýruk berýär Allah Tagala. Balyk Ýunus aleýhissalam suwa düşer-düşmez ýuwudýar. Şol wagtynda Ýunus aleýhissalamyň birem Allanyň dostundan terbiýe almaly zadymyz. Göni akylyna aýlanýar, hä diýýär. Indi eziz jemagat, şu bolýan waka gijara bolýar. Bir garaňkylyk suwuň içine bökdi, iki garaňkylyk, balygyň içine girdi, üç garaňkylyk, ýekelik bir gowy zat däl, ýekeligem bir garaňkylyk. O ýeke galdy garnyň, balygyň garnyň içinde dört garaňkylyk. Tüm garaňkylyga saplanandan soň özüne ölendirin öýdýär Ýunus aleýhissalam. We aýagyny uzyn salyp, ellerini baglap arkan ýatdy diýýär. Bir görse özüni duýýar, elini duýýar, aýagyny duýýar. Gördi diri. Şol bada aglap toba etmäne durýar. We Allahdan nida edýär. Eý Allahym, men hiç bir adamyň hiç bir zadyň sežde etmeýän ýerinde, hiç bir zadyň zikir etmeýän ýerinde we hiç bir zadyň ybadat etmedik ýerinde balygyň garnynda saňa ybadat edýän, saňa toba edýän ýa Rabbi, la ilaha illa ente. Senden başga hiç hili ybadata laýyk zat ýokdur. Inni kuntu minez-zalimin. Men zalymlaryň, zulm edenleriň jümlesinden boldum. Ýagny zulm edenlerden boldum, zalymlardan boldum diýen näme kime zulm etdi ol? Özüne zulm etdi. Bir güne her bir adam bir günä iş etse, şu özüne zulm edýär. Kä adama diýýäň-de, Eý, bir arak içme, eý, bir çilim çekme, eý, bu haram işi etme. Sen zulum edýäň diýseň, näme zulum edýän? Men hiç kime zyýan edemok. Men özüm üçin edýän, özüme edýän. Özümden başga zyýan edemok arak içmeklik bilen, çilim çekmeklik bilen diýýär. Kim saňa rugsat berdi öz-özüňe zulum etmäni? Allahu Teala bu beden saňa ybadat et diýip amanat berenden soň, sen muny hiç bir haram iş edip zulum etmäne hakyň ýok ki. Şonuň üçin zalymlyk, zulum etmeklik hökman özüňden özgädir öýtmeli däl eziz jemagat. Özüňi şu dünýede bir bela uçratjak, biabraý etjek ýa saglygyňa azajygam bolsa zyýan ýetirjek we ýa kyýamat gününde seni dowzaha atdyrjak bir zat bar bolsa, şol işi etmeklik zalymlykdyr, zulumdyr, özüňe zulum etmekdir. Çünki şol işiň netijesinde sen kyýamatda dowzaha ýanmaly, özüňi dowzaha itdigiň bolýar dämi? Şonuň üçin Ýunus aleýhissalam nätdi? Derhal toba etdi we Allah Tagalanyň öňünde nida etdi. Tobasyndan ýaňa-da günäsi geçildi. Indi Allah Tagala näme diýýär? Festejebna lehu we nejjeýnahu minel gammi we kezalike nunjil mu'minin. Biz şonuň dogasyny kabul etdim diýýär. Festejebna dogasyny jogap berdim, dogasyna kabul etdim dogasyny. We şoňa, we şony diýýär, gamdan, kynçylykdan aýyrdym diýýär. Yzyndan näme diýýär? We şunuň ýaly mu'minlere nejat bereris diýýär. We kezalike nunjil mu'minin. Indi biziň şu taýdan ders almaly üç-dört sany zadymyz bar eziz jemagat. Owwaly bilen Ýunus aleýhissalam näme? Allah Taalanyň buýrugyna boýun boldy. Görnüp duran buýruklary ýerine ýetirdi, haramlyklardan hem gaçdy, halky şoňa çagyrdy. Ikilenjisi, wagty bilen toba edip Allanyň ýanyna ýalbaryp, rahmetinden umydygär bolmaly. Ikilenji terbiýe almaly zadymyz. Üçülenji terbiýe almaly zadymyz, başyňa gelen kynçylyklaryň hemmesi özümiziň günämiziň netijesinde, öz edýän haramlyklarymyzyň, öz edýän erbetliklerimiziň netijesinde başymyza kynçylyk gelýändigine düşünmeli. Allah Teala öz-özünden bize zulm edena, öz-özünden bize kynçylyk berena, şu bendäm düşünsin, şu edýän işi ýalňyş-ow, şu edýän işiniň netijesinde ebedi dowzah bardygyny bilsin we kyn azajyk bir kynçylyk bereýin, toba etsin, ebedi kynçylykdan gorksun diýip Allah Teala bir kynçylyk berýär. Biz şony düşünmeli. Dünýä aldanyp, dünýäň yzynda gezip, öz-özümizi gümlada sokmaly däl. Sopallaýar işan näme diýýär? Söýünme, gel seni dünýä söýüp dur, söýüp men diýip gözüňe gum guýup dur. Dünýäni söýýändir, özüňe gowulyk berýändir öýdüp, oň maşynyna, oň jaýyna haram tarapdan, halal bolsa baş üstüne. Dünýäniň gowulyklaryna diýýär, gyzyp diýýär, haramlyklary edip ybadatdan daşda durup ýörme diýýär. Dünýä seni söýýäni gözüňe gum guýup dur, seň habaryň ýok ondan. Gözüňi kör edýär seni diýýär. Bir gün tapga janyň sogrular bu bedenden, ondan wah, ah edersiň, haýry ýokdur. Hiç haýry bolmaz. Şol günden gorkmaly eziz jemagat. We Ýunus aleýhissalamdan terbiýet alyp näme etmeli? Wagtynda toba etdi, göni düşündi, Allah Tagala maňa terbiýe edýär-ow, Allah Tagala meni edep sapagyna saldy-ow diýip, aglamana, nida etmäne durdy. Eý Allahym, meniň günämi geç, men özüme zulm edenlerden boldum. Seni nogsanlyklardan päkleýärin, Senden başga ybadata laýyk zat ýokdur, diňe Saňa ybadat etmelidir diýip, Allahyň öňünde toba etdi. We Allah Teala-da näme diýdi? Ony kynçylykdan aýyrdy. Kä rowaýata görä dört sagat, kä rowaýata görä ýedi gün, kä rowaýata görä 40 gün, sahyhara 40 gün balygyň içinde ýatýar Hazreti Ýunus aleýhissalam. We dowamly La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin diýip şu dogany edýär. Indi eziz jemaat we kezalike nunjil mu'minin diýdi Allah Taala. Biz şundan sapak almaly zadymyz aslynda düşünsek şu buşluk bize. We şunuň ýaly mu'minleri de kynçylykdan aýyrarys diýipdi Allah Taala. Biz insanlar başymyza bir kynçylyk gelende, bir eden günämiziň netijesinde bir bela uçramyzda derhal etmeli zadymyz näme? Bir gije bir gyra geçip, ýekeje özümiz Allahu Tealaga ybadat edip, toba edip, Eý Allahym, Men günä işlemden toba etdim. Men bilip eden, bilmän eden günälem bar. Meni afw eýle diýip, aglaýa, aglaýa Allahdan ýalbarmaly. Misli Ýunus aleýhissalamyň ýalbaryşy ýaly. Çünki Allah Teala näme diýdi? Ýunus aleýhissalam diýdi, toba etdi. Tobasyndan soň meňe zikr edip sejde etdi. Men onuň günäsini geçdim diýdi. We şunuň ýaly müminleriň de günäsini geçjekdir diýip aýtdy. Bu diýdigi her halükar toba edip Allanyň gapysyna gelenleriň tobasyny kabul ederin we günäsini geçerin diýip söz berdi Allah Taala. Şonuň üçin oňardan şu dugany ýat tutuň eziz jemaat. We kä hadyslara görä Pygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam kä hadyslarına görä La ilaha illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin duasyny başyna kynçylyk düşende Defalarca sanap, Allaň öňünde kynçylygyndan doga eden adamyň dogasy kabuldyr we başyndan kynçylyklary aýyrar diýip, Pygamberimiz söz beripdir. Indi eziz jemaat, Ýunus aleýhissalamyň şul kyssasyny Allah Teala bize näme üçin aýtdy? Biz insan günäkär bende-de näme etsek şo gowudyr öýdýär. Bu dünýä allanyp, dünýäň yzyna düşüp, hawa, terbiýe alaýmaly, zekat berip, baýlygynyň üstüne baýlyk goşýan adamlar kän-ä, tüweleme zekat berjek şuny ýaly gowy adam, has Allah Tagala rysgymyzy artdyrjak eken-ow diýip, ýa zekat bermän, sadaka bermän, haramdan harama, kazinodan kazino, ýa şuňa meňzeş Erbetliklere sarp edip, gyz-gelne sarp edip, zyna işini edip, Allatagalaň beren baýlygyny dünýäň haramlygyna ulanyp ýörmeklik gowudyr öýdüp ýörenimiz haýsy? Şonuň üçin biz ynsanlar Elhamdülillah mesjide gelýän adamlar bilýändir gowulygyň netijesinde gowulygyň bardygyny, erbetligiň netijesinde bir jezaň bardygyny. Ýöne biz öz gowulygymyz bilen çäklenmeli däl. Her jumgada-da aýdýan we defalarca ömrümiz ötinçä aýtmaly zadymyz, namaz okaýan, oraza tutýan diýip biz arkaýyn bolmaly däl. Zekat berýän, haja gidýän diýip. Özümizden özge Halaly tanaman, haramdan gaçmaýan adamlara halal tanatmaklykda we haramdan olara gaç diýip aýtmaklykda biz wezipeli eziz jemagat. Hala etsinler, hala etmesinler. Ýöne etmediler-ow, men diýýän olar edenak, men diýsemem olar hiç hili toba edenak diýip gaçmaly däl. Ýunus aleýhissalam toba edenaklar diýip gitdi, yzyndan toba etdi. Halky toba etdi, Allah Taala günäsini geçdi. Kimiň nirden ýalkanjagy belli däl eziz jemagat. Kimiň nirden ýalkanjagy belli däl. Kyýamat mahşer gününde bir bendäň sogaby bilen günäsi des-deň boldy diýýär, terezide. Ne günä agyr gelýär, ne-de sogap agyr gelýär. Indi sogap agyr gelse, sogabynyň barabarynda jennete barmaly. Eger la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip namaz okapda günäsi sogabyndan agyrrak geläýse, namaz okada-da kämahallar eýläk-beýläk gidip günä iş edýän bolup sogabyndan günäsi agyrrak gelse, günäsiniň barabarynda belli bir ýyl dowzaha ýanmaly. Alymlaryň aýtmagyna görä onnoň şol öz ýanmaly ýyly ýanandan soň bende dowzahdan çykarylyp iki sany suw bardyr diýýär. Birine salarlar tene geçirer, ýene birine salarlar nurlanar diýýär bende. Onnoň jennetde şol öňki eden sogaplarynyň barabarynda jennete barmaly. We jennetde-de şunuň dowzaha düşenligi, dowzahda ýanyp gelenligi bildiriljek diýdi maňa. Maňlaýynda bir gara tegmil bolar diýýär. Dowzaha ýanyp gelip jennete baran adam. Goşa tegmilinden, maňlaýyndaky tegmi, gara tegmilinden utanar ýörer diýýär adam. O ejesiniň, kakasynyňmy, aýalynyňmy, çagalarynyň bir eden haýyr-hasanadyndan, Eý Allahym, şu utanýaly diýip, diýip ýalbarmasyndan wagtyň geçmegi bilen o gara tegmilem aýrylar diýýär. Ýöne ahyry namazly adamam, Allany tanan adamam Günäsi sogabyndan agyr bolsa we sünnetleri terk eden bolsa, şefagat ýok oňa. Günäsi birazjyk känem bolsa, sünnet iş kän eden bolsa, pygambere hormat goýan bolsa şefagat ediljek. Emma şo-da däl. Günäsi birazajyk agyr gelse dowzaha ýanmaly-da indi. Bu bendäň terezisinde günä bilen sogap des-deň diýýär. Ne sogap agyr, ne günä agyr. Allanyň hikmeti bilen bir siňek uçup geldi diýýär jemagat. Bir siňek. We günä tarabyň üstünde aýlanýar diýýär. Hamala şoň üstüne gonjak ýaly. Indi bir zat hikmet bar adamynda. Bir keremi bar Allanyň. Şu günä taraba gonup, siňegiň agramy ýalyjak agram bolsa-da dowzaha jähenneme gitmelidi. Şu günä taraba gonjak, gonjak ýaly edip, bunuň-da üsti derläp, aglap, gorkudan ol dowzahyň şiddetinden ýaňa günäň üstüne gonjak, gonjakda sogap taraba gondy diýýär. Bir şeýle bir rahatlady diýýär. Siňekden soralýar. Eý, siňek! Zaten iň soňunda sogaba gonjak bolsaň, günäň üstünde aýlana-aýlana gorkuzmaň näme, gelip hopba sogabyň üstüne gonsaň bolmaýarmy? Siňek jogap berýär diýýär. Bäş gün ýalançyda täret alyp otyrdy şul adam. We howa yssyra täret suwumy süpürinmäýin diýip, täret suwuny guranyp otyrdy, süpürinmän otyrdy. Men-de arydan gaçyp gelýärdim, ary meni awlap ýördi. We şo gaçyp gelşime gördüm, täret suwuny guranyp otyr. Adamyň eline goldan hem-ä suwdan teşneliginden ganar, Hemem ol ardan halas bolaryn diýip, bu adamyň eline gondum, eliniň çyg ýerine. Emma bu adam meň üstüme musallat boldy. Siňege bir kämahallar elimde siňek bolsa şeýdip kowmamyz bar-da biziň. Emma siňege syn etseň, agzynyň ujunda bir zatjagazy çykyp bir suw içýäni bildirýändir ýa bal ýalaýany, syn edýän bolsaňyz. Elini galdyryp diýýär, meni kowjak boldy diýýär. Men şol bada, muny uzyn gürrüň berdi, jema, ýöne mgnowenýede bolup geçýän zat şol. Şol agzynyň suw içip duranyny görüp diýýär, Toba, aý degmäýin suw içip durana diýip elini ýatyrdy diýýär. Emma şol bada men bir gorkdum diýýär. Hä, bula meni kowar, men häzir howa galaryn, aram meni kakar-ow diýip diýýär, bir gorkdum diýýär. Ýöne maňa degmedi diýýär. Indi şu degmedigi üçin, şu şahsy siňegi öldürmedigi üçin zerreden ýalkaryn we zerreden gargaryn diýýär-dämi Allah Tagala? Şu zerreden ýalkasak bolýar-da. Şo siňegi öldürmedigi üçin, kowmadygy üçin Allah Tagala şony rahmet etdi. Ýöne şu günä taraba gonjak gonjak bolanynyň sebäbi bulam Kowjak kowjak bolup gorkuzdy-da, şunuň-da hasaby bar eziz jemagat. Bu men diýýär, kowjak bolup bir gorkuzdy diýýär, menem gonjak bolup bir gorkuzdym diýýär. Şu zata bir kiçijek bir zat, şunuň-da hasaby bar eziz jemagat. Hasapsyz zat ýok. Hemme zady Allahu Tealanyň öňünde jogap bermeli. Ýöne ýene-de Allahu Teala näme? Rahmetiniň hiç çägi ýok. Rahmet etjek bolsa bir bahanajyk tapýar-da, rahmet edäýýär. Şonuň üçin biz ynsanlar sogap ýaryşynda öňde bolanlardan boljak bolmaly. Hiç haçan Allahu Tealanyň haram eden zadyna barmajak bolmaly diý jemaat. Şuny haram zadyň başyna bardyňmy? Allah Teala bize rahmet etjek bolýar, bizem gaçýas-da rahmetinden. Sopalla ýaryşan näme diýýär? Rahmetullahi aleýh. Eýämden lütf rahmet babyny açmak Ajapdyr bendesinden munça gaçmak diýýär. Allah Tagala bize rahmet etjek bolup bir gün bir sopaga duçar edýär, bir gün bir hajaga duçar edýär, bir gün bir sahy duçar edýär, bir gün bir gowy adama duçar edýär, bir gowy zat öwrener-ow, günä işinden toba eder-ow diýip, bir gün taý sebäp bilen toýda tomgudamy, ýa juma namazyndamy, ýa bir ýerden bir biri maşynda wagyz diňläp durkamy, gowy zatlar eşder ýaly bir rahmet eder ýaly bir Allah Tagala biz bize her hili ýollar bilen rahmetine bir ýol görkezýär, biz düşünemizak ýöne oňa. Indi biz şoňa düşünmeli, Allah'yň rahmetini gözlemeli. Emma bende gaçýar diýýär Allah Tagala. Allah Tagala rahmet etjek bolýar diýýär. Bende de gaçýar diýýär. Gaçmaly däl eziz jemaat. Men juma gelýän, o 5 wagt namaz okaýan, o diýýär markyn bolmaly däl. Allah Teala Wahşi diýilen sahabanyň da günäsini geçdi. Hazrat Hamzany wahşyjasyna öldüren, ony bölek-büçek edip dogran Wahşi radiyallahu anh. Emma pygamberiň ýanyna Pygamber Muhammed aleyhissalatu ýüzüni sowýar Wahşiden. Emma Allah Teala pygamberimizi käýýär. O diýýär toba etdi diýýär, men oňa rahmetim bilen diýýär günäsini geçdim diýýär. Näme ýüzüňi sowýaň ondan diýýär. Pygamberimizi käýýär. We Wahşynyň günäsini geçýär. Hatda Hasan Basri rahmetullahi aleýhden soraýarlar. Tabygyň özi Hasan Basri hazretleri sahabalar bilen pirleriň, öwlüýäleriň derejesini soranda Hasan Basri rahmetullahi aleýh näme diýýär? Allah Taalanyň iň diýýär dostlaryndan, pirlerinden iň beýigi diýýär. Sahabalaryň iňki wahşy ýaly pesleriniň münýän atynyň burnunyň çygyna ýapyşan hapaja-da ýokdur diýýär. Sahabalaryň iňki sesi şonuň ýaly derejede. O iňki sesi bolsa-da nähili wahşylyk etdi? Emma Allah Taala öňünde toba etdi we Allah Taala onuň göräýmäne geçinilmejek ýaly bir günäsini geçdi, rahmet etdi, afw etdi. Şonuň üçin Allah Taalanyň rahmetinden hiç nä umyt bolmaly däl eziz jemagat. Hergiz Allah Taalany zikir etmeli, ýatlamaly, misli Ýunus aleyhisselam ýaly. Ýunus aleyhisselamyň Balygyň garnynda zikir edip ýörkä, perişdeler Allah Tealadan, Ýa Rabbi, bir ýerden bir zikir gelýär, bir ýerden bir saňa nida gelýär. Hiç haçan onuň ýaly ýerden saňa zikir gelenok, diýip, bir balygyň içinden zikir gelýär diýdi. Allah Teala meniň dostum diýýär. Siz bileňizok muň kimdigini, o meniň dostum diýýär. Ol diýýär, öz eden ýalňyşyna düşünip diýýär, derhal toba edip meni zikir etmäne durdy diýýär. We eý melekler biliň, her bir haýsy bir bende eden günä işinden toba edip, ýalňyşyna düşünip meni zikr etse, ýagny maňa tarap sogap iş edip namaz okasa diýdigi şo, ybadat etse diýdigi şo, men şonuň günäsini geçerin diýýär. We o meniň öňümde bir haýyrly ynsan bolar diýýär. Şonuň üçin eziz jemagat, gaýrat edeýliň, şul Dogany-da ýat tutaýlyň, Lä ilähe illa ente subhanek, inni kuntu minez-zalimin. Şu dogany köp okap, Allahu Tagalanyň La taknatu min rahmetillah, Meniň rahmetimden näumyt bolmaň diýen aýatyna eýerip, Allanyň rahmetinden umydygär bolaýlyň, hergiz eden işlerimizden toba edip, Allanyň rahmet gapysyna geleýliň eý jemagat. Wa ahiru dawana enilhamdülillahi rabbil alamin. Wa sallallahu teala ala hayri halkihi Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ecmaîn et-tayyibin et-tahirin wa ala sairil enbiýai wal murselin bi rahmetike. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ma şa'allahu Allahu Ekber Allah. Eşhedü en la ilahe.